Esselamun aleýkum türkmen halkym. Watandaşlar Türkmenistandan gelýän wideolary görseň gowulyk däl. Üstesine açlyk, betbagtçylyk, ölüm ýitim Hudaý saklasyn. Kim bilen gepleşseň hökmany suratda Türkmenistanda bir problema bar. Watandaşlar Biz beýdip geplemän otyrson biziň ýaşlarymyz herekede geçip başladylar, ýetginjekler. Wideony ugradýanlar ýetginjekler. Wideoda görüntüli gepleşýänler ýetginjekler, özem Türkmenistanyň içinde bolup hiç zatdan çekinmän. Biz ýöne ýurduň daşynda gezip ýöremizsoň kän duýamzok edil häzir özümiz Türkmenistanyň içinde bolan bolsak onda bu zatlary hasam gowy bilerdik. Watandaşlar, ine-de size birinji subutnama, Süleýman jan pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun, jaýy jennetde imany hemra bolsun. Ýaş ýigidimiz şehit boldy, emma ýok diýdi şo haram hökümede. Bizler indi aýaga galmasak bolmaýar, haýçy haçan açyl biz beýdip gezmeli. Wideolarda çykyş edýär bir topar maýmynlar uzyn saçly o bagdan o baga bök görkezýär banan iýip görkezýär baryňyz güw bolýaňyz laýk goýup komment ýazyp podpisatsa edip siziň kelläňizde diňe öz aladaňyz ýene gürletseň meň çagamyň aladasy diýýäň sen çagaň aladasyny etseň sen göreşe goşularsyň ýazylarsyň komment ýazarsyň laýk goýarsyň özüň balyňy bildirersiň wagty gelende gitjek diýip gürlän bolýaňyz. Ýene-de. Watandaşlar, 12 aýyň soltany Oraz aýy gelip ýetdi. Az gün galdy enşalla. Bu Oraz aýynda tutjak bolýan amallaryňyz, beklejek bolýan orazalaryňyz öz Alla dergahynda kabul bolsun. Geliň watandaşlar, her kim ýerli-ýerinden öz obadaşyna, garyndaşyna, dost-ýarlaryna, gullukdaşyna, kyn ýagdaýda gezip ýören maşgalalara Başardygyndan kömek ediň. Siziň şol eden kömegiňiz on esse bolup yzyna gelýär. Siz menden gowy bilýäňiz ony. Biz şeýdip birek-biremize kömek etmesek, biziň bu haram hökümetimizden peýda ýok. O diňe bizi bitirmek bilen. Şeýdip bir-birimiziň arkamyzda durmasak, biziň başga çykalgamyz ýok, watandaşlar. Bu sergezdançylyk haýsy haçana çenli boljak?